Kadyrly ildeşlerimiz, bugun gürrüňdeşlige başlamak bilen boljak reformalar barada aglap geçmekçidir. Reformalar diýmek bilen birinçiden daşky syýasatymyzy düzeltmekden, turizmi ösdürmekden we halka iş yerlerini döretmekdedir. Ikinciden ykdysadyýat krizisinden gutulmak we telekeçi bilen daýhana hemme finans we teknik kömegini bermek. Import we eksporty ýola goýmak. Täze başlanan biznesler birinji ýyly döwlet salgydyndan boşaltmak. Üçünji, monopoliýany düýbünden ýok etmek we sagdyn konkurensiýany dikeltmek. Dörünji, medisina sistemasyny düýpden täze kadrlardan çalşmakla we diplomlar Türkmenistanyň çäginden daşarda alynan diplomlar bolmaly. Yerli kadrlar bolsa, kwalifikasiýon kurslaryna iberilip, dogly aýlyklar bilen üpjün edilmeli. Beşinji, telewidenýe we radio ýaýlymlary ýurdun we halkyň hyzmatynda bolmaly we senzuradan we ýalan informasiýadan boş bolmaly. Altynjy, ýurdun demografiýasy. Demografiýa meselemiz, ýagny ýurdun adam sanynyň ösdürilmegidir we çaga pullaryň möçberini $100 başlamagdyr. Her çaga, her aýda. Hiç bir ene we çaga maddi mätäçligini çekmeli däldir. Bu agzalan hemme ädimler diňe düýbünden täze döwlet aparaty bilen döwredilip bilinler. Öňkü aparatyň ýeki alakasam galmalydyr. Kommentariýalar okamda birnäçe soraglar berilipdir. Köp sag boluň. Soraglar, ýagny bank barada, telekeçiler barada boldy. Telekeçiler barada ýa aglap geçdim. Indi bank barada belli etmek isleýän. Bu meselede biz Ýewropa sistemasynyň ugralmagy makul bildik. Ýagny degерli kadrlar häzir saýlanypdyr. Döwletiň gaznasy sagatýaly işler elektronik rejimde ýürediler. Bu söhbetdeşligi indiki reportajymyzda has düýpli diýip geçeriz. Bu aýgatly ädimler ansat bolmaz adamlar, emma ertirimize seretsek we milletimizi bir gojaga ýygnasak, paraxorlukdan, köni sistemadan, şeýrek sistemadan deňebiliriz. Häzirlikçe bolsa, men siz bilen hoşlaşmak isleýän we hemmeňize jan saglan we asuda asmany arzu etýärin.